alnыңdy. Ne günüňe şat bolarsan adamzat sansy hatar ahudarlar alnыңdy. Neçik takat kılar bir muş toprak 7-9 hatly narlar alnыңdy. Bir gopada 5 gün bolan şadyňy. Alanmagyn o günni şörýadyňy. Taňla onna hiç kim yetmez dadyňa gabar lahat diýen dağlar alnыңdy. Bilersen bir gopa ıtwaryň ýok. Yaman iş kılmaktan özgü käriň ýok. Ey bir gayrat, namysyň ýok, aryň ýok, howpu gatar bir şumarlar alnыңdy. Derre bir sorsalar hasap, Rusiya şermenine berersen jogap, istersen bermek üçin gıyın azap, 100.000 sansız hrydalar alnыңdy. Eşit bidim, eger bolsaň gayratly. Halyň bolar gün-begünden haýkatly. Sakayınıp oturup dur hayvatlı, buğru gibi ulu marlar alnыңdy. Gapıl olup, emir mağrup etmesen, bilip durup doğru yola gitmesen, ahiret yaragın munna tutmasan peydasız puşeyman zarlar alnыңdy. Mağtım ulu, niçin gapıl yürersen? Bir vaka dünyada tek durursen, niçe söwda bar başyňda bilersen, sırat üzere intidarlar alnыңdy.